Selam, dajaha. Bugün sizler bilen birlikte Çeske 4'ün 6. teman 2. bölüm gramatikasını geçeceğiz. Bugünkü geçecek gramatikalarımız qizhong ve zaixia. Manaları neme ve kuruluşları. Onda başlayalım. İlki birinci gramatikamız qizhong. Neme. Şoların arasında, içinde, oların biri diyen mana vereyim. Yani şu manada bir Türkmençe bir misal bilen düşündürüp vereyim. Bizim klassa 20 tane student var. Şoların 5 tane kız. Görüyorsunuz, şoların arasında 5 tane kız. Şoların içinde arasında şu manada içinde arasında ya da onların biri ol köplenç sanamak, bölmek ya da misal getirmek için ulanıyor. Gramatika yolu. Gramatika yolunu çizdim. Seyredin. Qizhong söz toparı zarflık, bağlayıcı, manalı kuruluş. Adatça san, koşmak, ölçü, koşmak qizhong. Görüyorsunuz değil mi? San, koşmak, ölçü, koşmak qizhong. Ya da qizhong, koşmak san, cümle. Cümle yani sözlemde. Söz. Ulanış görünüşleri şoların arasında toşka bar. Seyredin. Bir sözlüm ben Türkmen dilim kategoriyel şunun için başlan. Bir sözlüm içinde oturuyorlar, bir sözlümün içinde yani boğumlu söz değil mi? Şu boğumlu söz. Şonda ilki sözlüm aytyanız, o son oturdan son qizhong koyyanız. Yani bir zade aytmalı siz. O son san ya da zat. Misalca yine aşağıda misal seyredin ne çizdim. Aşağıda misal seyredin. 我们班有3个学生，其中4个是女生. Görüyorsunuz değil mi? Bizim grupamızda 30 tane student var. Şoların içinde 10 tane kız diye. Katansa bunun manası. Şoların içinde 10 tane kız ya da arasında şu manalarda ya da onlardan biri arasında 10 tane kız var. qizhong. Seyredin. Qizhong'u iki görünüşte ulanıp vereyim. Onların biri deyip manada ulansak. Onların biri diyen manada ulansak. Birinci sözlemi yazyanız, sonra otur koyyanız ya bir sözlemde boğullu söz. Otur koyyanız. Qizhong iga ya da i bufen misal. Seyredin. Mende 3 kitap var. Onların biri Xitayça. Yine. Onların biri diyen manada ulandık. Şonda 我要3本书，其中1本是中文的. Mende 3 tane kitap var. Onların biri Xitayça. Görüyorsunuz değil mi? Onların biri içinde arasında. Şimdi san ya da misal görkezmek bilen ulanında malumatlarını anıklaştırıyor. qizhong malumatlar anıklaştırıyor. Misal seyredin. 有很多原因，其中最重要的是时间不过. Köp sebepler var. Şoların arasında en mühim vaxtın yetmezçiligi. Köp sebepler var. Şoların arasında en mühim vaxtın yetmezçiligi. Görüyorsunuz değil mi? Arasında en mühim vaxtın yetmezçiligi. Şoların arasında. Şimdi üns verdiğin yere seyredin. Qizhong hiç vakit cümlenin başında yeköz ulanmıyor. Qizhong hiç kaçan cümlenin başında gelinek. Sebebi biz arasında diyecek olaysa şunun için oturdan sonra ulanıyoruz. Seyredin. Önünden topar ya da umumi zat aydılmalı. Önünden topar ya da umumi zat aydılmalı. Namında ne doğru ulanışını seyredin. qizhong有3个人. Nehil oldu. Manasız. Manı yok bunda hoca. Ön hiç zat aydılmadı. Seyret. Ön hiç zat aydılmadı. Manasız oldu. Şunun için ne doğru? Şunu yatta saklan yine. Doğru olan seyredin. 我们来了5个人，其中有3个人是老师. Görüyorsunuz değil mi?
Olar 5 adam geldi. Şondan 3'si muallim diýdi. Taman woman dik gördüm. Taman layla. Bu garın çijon sangarın şu lawşı arasında aljırama boldury başlarsınız. Munda ýene size go düşünür ýaly 3 tane misal goýdum. Seredin. Woman ban有woman ban有25个学生，其中15个是男生。Bizim sınıfımızda 25 tane okuçu var. Şoların arasında 15'si oğlan. Görüňizde şoların arasında. Şoların arasında 15'si oğlan. 我买了3本书，买了3本书，其中一本是汉语书。Ben 3 kitap satın aldım. Oların biri Xitay dili kitabı. Yanlış ama ben size yine bir misal ettim berde. Görüňizde oların biri. Mında şoların arasında oların biri. Indi 有很多原因，其中最重要的是时间不够deyip durna başlarsınız. Şu go bilen zaten yanlış ýa-da. Go, köp sebäpler bar şolaryň arasında iň möhüm wagtyň yetmezçiligi. Ýene-de şolaryň arasında bolup geldi. Çijon şolaryň arasında içinde näme şo ýöne açak oynazadım. Hiç açan öňünden çijon öňünden goýup aýtmaň. Dogry gelmeýin. Manysız bole. Ine bu ýal ne dogry diýen ýerine seredin şular ýaly aýtmaň. Bir sözlemiň bagly oturdan soň gele. Ulanyňyzda başga inamynda ýene aşakda seredin. Dogry misal. 有10个人，其中3个是学生。我有3本书，其中1本是新的。Indi ne doğru? 其中有3个人。Görüňizden şunu berkatda saklan. Şu pidevi şu surada düşürüp alın. Ýadyňyzdan çykan wagtda şuna seredin. Gysgaça indi öz gysgaça go keleňize girer ýaly aýdaýyn. Çijon arasında içinde. Misal üçin ýatdan çykdymy aýtyp bilmän galdyňyzmy? Şonu ýadyňyzda saklan. Klasymyzda 25 tane student bar, şolaryň arasında 5 tanysy oğlan ýa-da gyz. Şondan misal edip keleňize go girisip bilersiňiz. Arasında içinde diýmek. Gata aňsat. Keleňize kyn diýseňiz kyn olup girer. Aňsat diýseňiz gata aňsat girer. Şonuň üçin bir zat okanyňyzda eliňizden geldigiçe keleňizi kontrol edip bu aňsat zat, aňsat diýip öz-özüňize şey diýerseňiz, hemme zat siz üçin aňsat görünýär. Küçücük zadam kyn görseňiz, olum kyn görünýär. Indi çijon şolardan ibarat. Göreňizde mine. 在下 näme? Seredin. Şertinde ýagdaýynda täsiri astynda diýen many berýär. Bu guruluş bir hereketiň ýa-da ýagdaýyň haýsy şertde bolandygyny görkezýär. Ýani hereketiň ýa-da ýagdaýyň haýsy şertde bolandygyny görkezýär. Gramatika guruluşyna seredin. Zähe goşmak şert, ýagdaý, täsir. Ine şunu görýäňizde. Zähe goşmak şert, ýagdaý, täsir, goşmak şa. Cümle ulanış görnüşlerine. Şimdi cümle bilen ulanış görnüşlerinden görün. Şert bildirýär. Şertinde misal üçin bu ýagdaýda zähe zhe zhong qing kuang xia indi aşakda şuna indi misal seredin. 在这种情况下我们不能 bu ýagdaýda biz daşary çykyp bilmez. Göreňizde bu ýagdaýda biz daşary çykyp bilmez. Şert bildirýän şertinde. Indi täsir kömek bildirýär. Täsir astynda. Ine täsir astynda. Onun kömegi bilen. Muallimiň kömegi bilen men Xitay dilini öwrendim. Şonu täsir astynda göreňizde şu muallim kömek edip şu täsir näme diýin? Täsir düşündirip şo näme düşündirjegimi bilmedim. Ine şu Xitay misal boýunça seredin.
Onun kömegi bilen 在他的帮助下，在他的帮助下. Göreňizem在 sonra sözlem, sonra 下. 在老师的帮助下，我学会了韩语. Muallimın kömegi bilen men Xitay dilini öğrendim. Göreňizem şu täsirde indi kömek edip şu täsir oldu indi şu yerde. Zay soň şia, ortada sözlem soň şia. Indi basış şertli ýagdaýda. Basış aslında misal üçin ýaly basış. Masalan, zay ýaly şia. Indi şoňa misal. 他在很大的压力下工作. Ol uly basış aslında işleýär. Göreňizem basış aslında. Ine aýçak onu zadım seredin. Basış şertli ýagdaý, täsir kömek bildirýär, soňam şert bildirýär. Şert bildirýär. Şo manylarda ulanyp geldi. Indi muňa düşündiňizmi? Bu gaty kıskaça. Hazır men size test berjek. Testi özüňiz hereket edip işlejek bolup görüň. Ýekejemin işlejek bolup görüň. Ýene de elimden geldiğince o düşündürjek bolayım. Zay ortasında şert ya da ýagdaý ya da täsir şo zatlar soňly şia. Şeýtirip ulanýar. Täsir kömek bildirýär. Basış şertli ýagdaý soňam şert bildirýär. Şolar manyda şolar görnüşde ulanyp gelýär. Seredin. Köplenç cümlenin başında gelýär. Köplenç cümlenin başında gelýär. Soňunda goýulýar. Ýöne toşka şia beýtirip ulanmaýar. Hukman zaýy bolmaly öňünde. Zay soňra şia. Ine şo ýerine seredin. Ýöke özü ulanmaýar. Ýadyňyzda saklaň. Toşka ýani sözlem soň şia beýtirip ulanmaýar. Bolanok. Indi seredin näde dogry sözlem? Siz düşündüzdüm. Zay bangju ema seredin indi şia ýok berde. Bunda şia ýok. Diňe zay bangju diýdi. Manysy ýok. Wo çyngong了. 在帮助成功 manysy ýok. Mundaýna, 在帮助下 kömegi arkaly men başardym näçe. Seredin? 在帮助下 mundaýna. 在他的帮助下. Göreňizdem? Indi bu eger men düşündürüşüm boýunça düşünen bolsaňyz, bu gaty prostoýça test. Özüňiz işlejek bolup görüň. 1, 2, 3, 4, 5 tane test. Umid etdiň düşünendirsiňiz diýip açyk videomda aldyramalar kän boldy bugün başlarsyňız. Indiki videolarym elimden geldigiçe gowy etgen. Düşünmeseňiz men bir çadym arkaýyn dabaw ediberiň. Elimden geldigiçe kömek etgen. Videomu göreniňiz üçin köp sag olun. Bugünkü grammatikalarymyz şulardan.